Bismillahirrahmanirrahim. عن معاذ بن أنس الجهني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قعد في مصلاه حين ينصرف من صلاة الصبح حتى يسبح ركعتي الضحى لا يقول إلا خيرا غفر له خطاياه وإن كانت أكثر من زبد البحر Hazreti Muaz ibn Anas razyallahu teala anhu Cenabi Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan bir hadis naklediyor. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýarlar, Bir insan ertir namazy okyndan soň şu namaz okyn jaýynda otursa, Ta iki rekat namazy çaşda okynça, iki rekat namazy çaşda okynça şu namaz ertiri oty okrun okyn jaýynda otursa, namaz işragy okynça, onda Allah tebarek we teala bu ynsanyň tamam günalaryny maaf etýär, hatda derýanyň köpügiçe bolsa diýär. Tekrarlaýyn. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýarlar, Eger Allahnyň bendelerinden bir bende ertir namazy okyýar, misli ki alhamdulillah mana bizler şu bilen okydyk, şu ertir namazy okyn jaýynda oturýar Allahnyň zikrini edip, tesbih sanap, hatda gün çykandan soň namazy eşragam okyp soň gitýär. Şul bendäniň tamamy günalaryny Allah tebarek we teala maaf etýär, geçirýär. Egerçi derýanyň köpügi ýanak munuň günasy köp bolsa diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar. Amma beşerti ki bu ynsan dünýewi geplere meşgul bolmasa, başga zatlar aýtmasa, geplesem fakat ýagşy geplese, tablyg aýtsa ýa diniň gepini aýtsa, ana şul halatda otursa namaz işragam okyp, ondan soň jaýyndan turup gitse, Allah tebarek we teala bu ynsanyň hemme günalaryny geçjek ekeni, hatda derýanyň köpügiçe köp bolsa. We hemçinan Hazreti Hasan ibn Ali razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Men Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalamdan eşitdim diýip aýtýardylar, Men sallal gadata thumma zekerallaha azza we jel hatta tatlu'aş-şemsu thumma salla rek'ateyni aw arba'a rek'atin lem temassu jildehu en-nar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan eşitdim aýtýardylar diýär. Bir insan ertir namazy okyýar, misli ki mana şu bilen bizler okydyk. Ondan soň Allanyň zikrini edip oturýar jaýynda. Taýyn ki gün çykynça, gün çykandan soň iki rekat namaz okyýar ýa tört rekat namaz okyýar. Ana indi bul insanyň kyýamat gününde jildini, postuny duzah hiç ýandyrmýar, küýdürmýär. Matlaby şul ki bu insan duzaha barmýar. Bu insan jähenneme barmýar. Bu insan öz jaýyny jennete barmaklygyny taýýarlady. Bu adam jenneti bolýar. Bul iki hadys. Üçlenji hadys näme? Hazreti Enes ibn Malik razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Men sallal fejre fi jamaatin. Bir adam ertir namazy jemaat bilen okysa mesjitde ýa gaýrez mesjit namazy jemaat bile okysa, summa kaada ýezkurullah hatta tatluaş-şems, ondan soň bul adam şo namaz okyn jaýynda oturýar Allanyň zikrine de oturýar, tesbih sanap oturýar ta gün çykynça. Gün çykandan soň iki rekat namaz okýar, oňa namazy işrak diýilýär, iki rekat namaz. Iki rekat namaz işrak okuýar, bu ynsana diýor bir haj farzy we bir haj umranyň sowabyça Allah tebarek we teala muňa sowap nesip etýor. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Tammetin, tammetin, tammetin. Üç mertebe tekrarladylar. Ýagny mükemmel bir haj we bir umranyň sowaby, mükemmel bir haj we bir umranyň sowaby, Mükemmel bir haj we bir umranyň sowabyny Allah tebarek we teala bu bendä berýär. Kaýsy bendä? Ertir namazyny jemaat bile okysa, ondan soň şu jemaat bile okyn jaýynda ta gün çykynça oturýar, iki rekat namaz işragam okyp, ondan soň öýüne tarap gitýär, ana şul bendä mükemmel bir hajyň we bir umranyň sowabyny Allah tebarek we teala nesip etýär. Ondan soň garaň, Bizler Elhamdülillah agşam ýatdyk ertir turduk. Hiç bir muşkulat ýok, merizlik ýok. Gam-gussa ýok, ogurlyk ýok, pereşanlyk bizleň zindigimize gelmedi, onda bizleriň her bir ustuhanymyzyň bendine sadaka lazym bolýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şöý diýdiler, Sizler zamanik ertire çykýorsaňyz, sag-aman çykýorsaňyz, onda her bir ustuhanyňyzyň bendine sadaka bermeklik wajyp bolýar diýdiler. Ashaby kiram aýtdy, Ýa Resulallah, bizlerde o andaza mal ýok ki günde ertir her bir ustuhanymyzyň bendine sadaka berip ýörsek. Takryban ynsanyň bedeninde 360 näçe bent bar. Munuň her bir bendine bir rupiýeden berendedem 360 rupiýe boljak günüň içinde. Bizler muny edibiljekdä diýen pillän Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ashabyna ki eý meniň sahabalarym sizleriň Subhanallah diýmekligiňiz sadakga, Alhamdulillah diýmekligiňiz sadakga, Allahu akbar diýmekligiňiz sadakga, La ilaha illallah diýmekligiňiz sadakga, ondan soň ýagşylyk etmeklik sadakga, bir byradarňyza ýagşy gep aýtmak sadakga, amr bil maruf nehy az münker etmek sadakga, eger ana sizler şul işi etseňiz, onda bul az jümle sadakga bolýar diýip pygamberimiz aýtdy. Yzynda näme diýýär? Ve yujzi'u min zalika rak'atani yerka'uhuma minez-zuha. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Şul ýaňky aýdanlarymyzyň hemmesiniň jaýyny tutýar, bir adam iki iki rekat namaz işrak okysa, iki rekat namaz işrak okysa, şuň hemme aýdanlarymyzyň jaýyny tutýar, ana indi bir ynsan iki iki rekat namaz işrak okysa, onda bu ynsan bedenindäki 360 däne mefsalyň sadakasyny ada etjek ekeni, bu ynsan şunuň öhdesinden geljek ekeni. Anynda iki rekat namaz işragyň şul andaza fazileti bar, şul andaza Allah tebarek we teala bendesine izzet we makam berýär. Syrf bul däl, nefli namazlaryň başga bir sogabyna garaň. Hazreti Abu Hureýre razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýär, Men salla ba'del magribi sitte rekaatin, Bir adam diýýär, Pygamberimiz aýtýar, namazy şamdan soň alty rekat nefl okysa, alty rekat, Namazy şamdan soň, muňa awwabin diýer, awwabin. Alty rekat namaz, lem ýetekellem fima beýnehunne bisuin, şol alty rekadyň ortasynda ýaramaz geplän ýok, ýaramaz gep aýdan ýok, udilne lehu biibadeti sinteý aşrete seneten, bu ynsana Allah tebarek we teala on iki ýyl ybadatyň sogabyny nesip etjek ekeni. Tekrarlýan, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Bir adam diýdi, namazy şamdan soň alty rekat okysa, iki-iki rekat okulýar, oňa namazy awwabin diýer. Ana indi bir adam namazy awwabin alty rekat şamdan soň okaýarsa, onda 12 rekadyň 12 ýylyň, 12 ýylyň sogabyny Allah Teala her günde nesip etjek ekeni. Ynsanda ýyl alty aý beter kän. Eger günüň içinde muny okyp ýörseň, hepdä garaň sekiz gün bar. Sekiz däne onki kança däne bolup gider. Ana şunça ybadaty Allah tebarek we teala bu ynsana nesip etýär. Bir gününe onki ýylyň ybadaty nesip bolsa beter kän. Ana indi Allah tebarek we teala namazy şamdan soň alty rekat namaz şunça pisend etýär. Şunça Allaň ýanynda makbul ekeni Allah tebarek we teala bendesine nesip etjek ekeni. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.